Mar vilayetinin häkimetleri hepdäniň ahirinde geçiriljek ähli halk bağ ekmek dawarasına güýçlü depkinde taýýarlyk görýär. Taýýarlyklaryň çäginde bağ ekiljek meýdanlarda we köçelerde arassaçylyk işleri geçirilýär. Bu işlere jemaat hojalygy gullugyna deýişli idaralaryň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleri mejburi gatnaşdyrylýar. Bağ ekmek dawarasy bilen bagly geçirilýän çäreler ýurtda möhüm siýasy wakanyň boljak ýagny Türkmenistanyň täze saýlanan prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige kasam kabul etjek gününe gabat gelýär. Mar vilayetinde şenbe we ýekşenbe günleri geçiriljek uly ýowara berk taýynlyk görülýär. Bu ýowarda her idare kärhana öz bellenen uçastyklarynda ýagny uly ýollaryň gyralarynda bağ ekmeli edildi diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz 18 martda gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň Mardak habarçysynyň maglumatlaryna görä soňky günlerde Sebitde ýagynly howa şertleri sebäpli ýowara görülýän taýýarlyklar idare kärhanalaryň içinde geçirildi. Bu çärelerin çäginde idaralaryň içleri arassalandy, dezinfeksiýa we ýüzärlik tütetmek işleri geçirildi. Dip efirde atlandyrylmasylygyny soran marly büdjet işäri jemaat hojalygyna deýişli idaralaryň ýagynly günlerde hem yer agdarmaly bolandygyny belledi. Habarçymyz 18 martda ýagşyň diýip howanyň açylmagy bilen jemaat hojalygy gullugyna deýişli idaralaryň işgärleri bilen bir hatarda büdjet işgärleriniň ýüzlerçesiniň bağ ekiljek meýdanlara çykarlandygyny aýdýar. Ýagşdan soň yerler palçyk bolsa-da olary hökman agdarmagy buyurdular. Bu yerleri hepdäniň soňuna çenli taýin etmek tawşyryldy diýip büdjet işgäri belleýär. Türkmenistanda 2022-nji ýylyň 20 martynda ähli halk bağ ekmek dawarasy geçirilýär. Türkmenistanyň işden gidýän prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bu baradaky karara 4 martda gol goýdy. Karara laýyklykda şu ýyl ýurt boýunça 3 million düýp nahal oturtmak meýilleşdirilip, ministrliklere we puwdoklaryň dolandyryş idaralaryna, Aşgabat şäheriniň häkimligine we beýleki idaralara 1,5 million, vilayetlerin häkimliklerine de 1,5 million düýp nahalyň ekilmegini üpçün etmek tawşyryldy. Ýöne habarçymyz bu baglaryň adat bolşýaly büdjet işgärleriniň maddi serişdesiniň hasabyna satyn alynýandygyny aýdyp, olardan geçen ýyllardaky ýaly bu ýyl hem pul ýynalýandygyny habar berýär. Ekiljek baglar üçin işgärleriň her birinden idara kärhanadaky işgärleriň sanyna görä 10-20 manat çöplenýär. İşgärler bu puly naqd tapşyrmaly hem işeki bolşýaly işgärler işinden kolmakdan alady edip sesini çykarman gorkýarlar. Dip büdjet işgäri belledi. Habarçymyz 19 martda ýurdun döwlet telewizionyasy üçin reportaj taýýarlanjak meýdanlara da her idaradan 5 adamyň barmaly edilendigini habar berýär. Şu gün bu yerlerde hem arassaçylyk işleri geçirilýär. İşgärler bu yerlere özlerine derek hakyna adam tutup iýerýärler. Olar bu adamlara 40 manat töleýärler. Telewizionýa düşüriljek yerlerde ýaşullar hem bağ ekerler. Büdjet işgärleri sport egin eşiklerinde bararlar diýip büdjet işgäri aýtdy. Onuň sözlerine görä idara ýolbaşçylary Türkmen telewizionyasına suraty düşüriljek büdjetçilere ýüzleriňiz şadýan bolup, ähli zadyň gowdugyny ýüzüňiziň mimikasy bilen düşündirmek gerek hem diýdiler. Resmi media bu çäräniň ýurda bagy bosandyga öwürmek, tokoy zowlaklaryny döretmek we ekilen bağ nahallaryna talaba laýyk iýdeg etmek maksady bilen geçirilýändigini tekrarlaýar. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan yerli synçylar we büdjet işgärleri muny häkimetleriň täze prezidentiň wedipe kasam etjek gününde ilatyň ünsüni başga zada soğup, olary güýmäp, bolaýmagy mümkin näýelerikleriň öňüni almak taýlalarynyň bir bölegi diýip häsiýetlendirýärler. Bağ ekmek çäresi her ýyl hem geçirilýär ýöne şu ýyl bu çäreler inaugurasiýa dawarasynyň geçirilýän güni bilen utgaşdyryldy. Häkimetler adamlary bağ etmek çäresine çekip, ähli zat gulaly gulluk diýen atmosferany döretjek bolýarlar. Dip büdjet işgäri sözüne goşdy. Bellesek Türkmenistanda köpçüliklerin saýlaw biýdüzgünçilikler bilen geçirilen 12 mart ýerki prezident saýlawlarynyň ýygyny merkezi saýlaw topary işden gidýän prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedowy ýeňji ýylan etdi. Serdar Berdimuhammedow 19 martda Aşgabatyň Owuzhan köşkleri toplumunda prezidentlige kasam kabul eder. Ol ykdysady kynçylyklardan, garyplykdan, korrupsiýadan we giň ýaýran işsizlik
devletden ejir çekýän ýurdu miras alýar. Türkmenistanda her ýyl bahar we güýz pasyllarynda millionlarça düýp nahal oturdylýar. Häkimetler bu işe harçlanýan serişdeler olar üçin büdjet işgärlerinden we taliplerden ýygnalýan pullar we düýp tutmadyk baglar barada maglumat bermeýärler. Ýöne muny tebigaty goramak we çölleşmäge garşy görüş tagallalary bilen düşündirýärler. Emma halkara metbuatynda çykýan habarlarda ýurdun howa goýberýän zäherli gazlaryndan uly alada bildirilýär.